Bir wagtlar diýsen gysganç öz ýerine bir baý ýaşapdyr. Ol özünden hemme zatdan beter pul söýýän eken. Adamlar çürkäp pullaryny ýolmagy hiç zatçy görmeýän adam bolupdyr. Bar aladasy diňe pul toplamak bolupdyr. Emma sowmaga özüne hem dözmändir. Günleriň birinde bolsa ol bir haltasyk teňgesini ýitirýär. Onda bolyn bary oý 50 teňge bar eken. Ol ähli şähere jar çekdirip ulyly bile haltany gözläp başlaýar. Köçedäki ähli daşlar galdyrtýar, aýlanmady köçesi galmaýar. Ol diýişlerini zap, egerde men onu tapmasam, onda meniň soňum geler diýip gaýtalap oturýar. Şol günlerde bir garyp işgäriň 9 ýaşyja gaýdy ol haltany tapýar we ony öýüne kakasyna ýetirip berýär. Ol kakasyna "Kaka, mun hökman ýyzyna hojaýyna oşurmaly" diýär. Kakasy ol pullary açyk görýär we ol pullar onuň düýçünde döwürmänni. Durmuşy üýtgedip biljek pullar onuň eline-de. Ýöne olyn onuň ýüregi etmeýär. Ertesi gün ol haltasygy baýa ýyzyna ertip berýär. Baý haltany açýardy sanap başlaýar. Onuň ýüzüni üýtgedip birden sowukluk bilen gaýgyryp başlaýar. Bärde diňe 50 teňge bar. Muňa synna olyn içinde 70 bolmaly. Han onuň galan 20sini ýerde diýip soraýar. Garyp bolsa birden titrap, duran ýerinden düşündirmäge başlaýar. Biz onuň içinden hiç zat almadyk. Ýok, munyň içinde 70 bolmaly. Meniň 20-imi getirip beriň bolmasa suwda berjek diýip, ony ertesi suwdaky diýär. Suwda ol bar dowatlar düşündirmäge başlaýar. Munyň içinde 50 wady we men bol şäret getirdim. Emma baý olyn öz töwregini alap başlaýar. Onuň içinde 70 wat diýär. Suwda olyn onuň özünden hem akylly eken. Suwda birden çekizini ýerurýar da "Senin hakykatdan hem haltaňda 70 bar, dogrymy?" "Ha, o dogry" diýip jogap berýär. "Onda bu tapylan haltaň içinde 50 bar. Diýmek, bu tapylan halta senki däl. Muny bolsa eýesine garyba tapşyrmak gerek" diýär. Şeýle-de baý öz hilesine özü allanýar da hiç tatsız galýar. Durmuşda elmydama ak ýürekli bolmaly we şoýlar bilen elmydama sizin jüýüňiz pully bolup galar.